песни, праздник, поздравления Но дороже всех подарков для тебя Любимая, чтоб рядом был с тобою я Открываю я листок календаря Как хочу я в этот день обнять тебя Снова я хочу взглянуть в твои глаза Подобрать все нужные любви слова Ах, подобрать все нужные любви слова У тебя сегодня день рождения Тосты, песни, праздник, поздравления А, Но дороже всех подарков для тебя Любимая, чтоб рядом был с тобою я Salowmaleýkim uzakdaky ýakynymyň uzakdaky we ýakyndaky tomaşaçylary. Biz bu gün 2025-nji ýylyň 20-nji iýul güni Köneürgenç etrabynyň Täze ýol geňeşliginde Annaýewleriň şatlygyny paýlaşmana geldik. Bu gün Annaýewleriň döwletli ojagynda Şyhmyrat agamyzyň, Baýramgül gelnejemiziň, asly-nesli halal agzybir maşgalasynda Mekanjan bilen Eneş gelnimiziň mähriban perzendi, söwer ogullary Alyhanjan özüniň şanly bir ýaşynyň toýuny toýlaýar. Alyhanjany bu günki şanly güni bilen dädesi Mekanjan, şeýle-de daýysy Serdar tüýs ýürekden mähirli gutlaýarlar. Gruziýadan ýollanan ajaýyp arzuwlary, sowgatlary alyp, bizem Annaýewleriň, Şyhmyrat agamyzyň döwletli ojagyna tarap ýola düşýäs we owadan pursatlary Pena Wideo YouTube kanalymyzda siz bilen mähribanlar bilen we owadan görnüşleri, bagtly pursatlary Pena Wideo YouTube kanalymyzda siziň hemmäňiz bilen paýlaşýas. Bizden uzaklaşmaň. Uzakdaky ýakynym Pena Wideo studiýasy siziň hyzmatyňyzda. Salowmaleýkim hormatly myhmanlar. Hemmäňizi gutlaýas bu günki şanly gün bilen, toýly gün bilen. Bu günki dabaramyzyň sebäpkärini Alyhanjany mähriban kyblasynyň, dädesiniň Mekanjanyň adyndan, şol sanda daýysy Serdaryň adyndan gutlap geldik. Ana. El çarpalar ömrüňiz uzak bolsun. Alyhan janyň ömri uzak bolsun diýýärler. Ýene bir ýola gowy edip el çarpýas. Alyhan çagyrýas. Biz özümize golaýrak gelsin. Alyhan jan nirde? Ine Alyhan jan. Ömrüň uzak bolsun. Edil sen häzir dogrusy biziň näme diýip duranymyza-da düşünmersiň. Ýöne wagt geçip ine Pena wideo studiýaň ýazgylarynda şu günki şanly güni özüň bir ýaşly oýun göreňde dädeň janyň saňa daýyň Serdaryň nähili ajaýyp arzuwlary beýan edenini bilersiň. Çekýäs çekýäs howwa çekeliň. Elbetde el çarpyşmalaryň astynda. Alyhan jan ömrüň uzak bolsun diýýär. Hemişe Alyhan öz ýakynlaryňy häzirkiň ýaly begendirip ýaşa, guwandyryp ýaşa. Seň üstünlikleriňe guwanmak nesip etsin. Hemme ýakynlara, mähribanlara kabul etseňiz torty. Indi näme diýýäs elbetde mähriban dädesiniň, mähriban daýysynyň ýola süýjülik tortuny kabul etmeklerini haýyş edýäs. Ýene-de sowgatlar bar. Ine. Baýko şägirt bolýarmy? Alyhanjan. Kabul edýäris munam. Hany indi owadan pursatlar. Garyndaşlar ýygnanyşýas, jem bolýas. Köneürgenjiň Sag bol aga janyň sag bolsun. Toýlaň köp bolsun. El çarpýas, el çarpýas, el çarpýas. Hemme el çarpýanlara perzent toýlary, arzyk toýlary nesip etsin. Dowamly bolsun toýlarymyz. Şylarynyň estrada ýyldyzlarynyň tamadasy, Köneürgenjiň saýrak bilbili, Köneürgenjiň tamadasy Döwran Ismaýylow. Hany indi mähriban adamlar hemmäňizi ýene bir ýola tans meýdançamyza çagyrýas Alyhanjana uzak ömür arzuw edýän hemme dogan garyndaşlar bolup joşup joşup. Tans edeliň. Gruziýadan özüniň arzuwlaryny, sowgatlaryny ýollan Mekanjanyňam, şeýle-de mähriban daýysynyňam arzuwlary hasyl bolsun, olaram gelen ýerlerine sag-aman gelsinler, sag-salamat ata Watanymyza dolanyp gelsinler. Indem hemmejämiz tans edýäs. Baýko joşgunly aýdymlar bilen dowam edýär. Owadan aýdyma tansdan eýesi dowam edýär. Hany berekella. Lebiňde bal bar, ýüzüňde hal bar, Ýüregiňde aýtgyn kimge jaý bar. Ýüzüňde aý bar, çeksiz çyraý bar, Yşkyňda mende hal waý waý. Lebiňde bal bar, ýüzüňde hal bar, Ýüregiňde aýtgyn kimge jaý bar. Ýüzüňde aý bar, çeksiz çyraý bar, Yşkyňda mende hal waý waý. Eý gara gözüm, gara gara gözüm, Ýok diýmäge seni bagly kylar özüm özüm. Al gara göz. Lebiňden öpsem aýlanaý, Saçlaryňa ýanyp aýlanaý. Ýanyma gelseň, söýgänim bilseň, Janyňdan özüm aýlanaýyn. Eý gara gözüm, gara gara gözüm, Ýok diýmägin seni bagtly kylaý özüm özüm. Al gara gözüm, gara gara gözüm, Hammadanym seni janym seweý özüm özüm. Eý gara gözüm, gara gara gözüm, Ýok diýmägin seni bagtly kylaý özüm özüm. Al gara gözüm, gara gara gözüm, Hammadanym seni janym seweý özüm özüm. Eý gara gözüm, gara gara gözüm, Ýok diýmägin seni bagtly kylaý özüm özüm. Al gara gözüm, gara gara gözüm, Hammadanym seni janym seweý özüm özüm. Eý gara gözüm, gara gara gözüm, Ýok diýmägin seni bagtly kylaý özüm özüm. Al gara gözüm, gara gara gözüm, Hammadanym seni janym seweý özüm özüm. Arkadaşlar barym aýdym aşyklarly barlyda Uzyn boýly gara saç şeýleli söhbedi şeýledi Ýanyma ýardy geldim bakma bakma Ol dodaklaň bally bally Ýalňyşsam-da gaçma maňa bakma Ol dodaklar bally bally Ýalňyşsam-da gaçma menden Meň ýüregim saňa söýdi. Arkadaşlar barym aýdyň aşyk boldum bir gyza Uzyn boýly gara saç şeýläni söwezi şeýledir Ýanyma ýylgyryp gelseň güller berjek men saňa Men saňa diýjek söýýärin o bakyşlaň janym barýar Saňa diýjek söýýärin o bakyşlaň janym barýar Nädip gördüň bakma bakma ol dodaklaň bally bally Ýalňyşsam-da gaçma menden meň ýüregim çyndan söýdi Nädip gördüň bakma bakma ol dodaklar bally bally Ýalňyşsam-da gaçma menden meň ýüregim çyndan söýdi. Edýäs ýöne ondan öňürti bir Alyhana arzuw aýdalyň şeýlemi? Arzuw aýdýasmy? Arzuw barmy hemmämizde? Barmy ejekeler arzuw barmy? Onda aýdalyň. Güýjäýiň ýigitler geliň sizem. Häzir hemmämiz Alyhana seredýäs. Işe geliň bärräk geliniň. Ýok içinde adam barda gorkmaň. Ýarak duraly ýakyrak duraly. Häzir üç diýen wagtymyz uzak ýaşa diýip gygyrýas bolýamy? Özem sesimiz tutuş täze ýola däl, Köneürgenje däl, tutuş welaýata-da däl, Türkmenistana däl, göni Gruziýa baryp ýeter ýaly edýäs. Bolýamy? Şowhun bilen gygyrýas. Hany gitdik. Bir, iki, üç! Goý malatsy janyňyz sag bolsun. Hemmäňiziň arzuwlaryňyz arzuw bolup galmasyn, amal alsyn Alyhanjan. Ömrüň uzak bolsun. Dowam edýän şowhunly tanslar bilen ýörite haýyşt edýänler üçin-de şu ajaýyp aýdym ýaňlanýar. Doganlar üçin. Doganlarym bar. Baýkoň ýerine ýetirmeginde ýaňlanýar. Süýşüp ýetdi aýda, ýa bolmasa toýda, Ýatda ýaşa döwrümiz ulalyp bir öýde. Bolmaly uzakda, galmaly yzakda, Dogan dogana gala, daşlaşmaly munda. Süýşüp ýetdi aýda, ýa bolmasa toýda, Ýatda ýaşa döwrümiz ulalyp bir öýde. Bolmaly uzakda, galmaly duzakda, Dogan dogana gala, daşlaşmaly munda. Doganlarym bar, doganlarym bar, Elmydam meniň ýanymda doganlarym bar. Toýumda hyzmatda iň bagtly günler, Meni bagtly edýän doganlarym bar. Doganlarym bar, doganlarym bar, Elmydam meniň ýanymda doganlarym bar. Toýumda hormatda iň bagtly günler, Meni bagtly edýän doganlarym bar. Çagalygymy ýatlap, doganlarymy isläp, Allahym aýdar. Çagalygymy ýatlap, doganlarymy isläp, Allahym aýyrmasyn bir-birden asla. Siz meň göz guwanjym, heý bagt diýýän doganlarym bar, doganlarym bar, doganlarym bar. Elmydam meniň ýanymda doganlarym bar. Toýumda hormatda, iň bagtly günde meni bagtly edýän doganlarym bar. Bakışlarından beri Bağrındaki zazu Ay nur canım nur canım Kül bolmasana canım Ay nur canım nur canım Kül bolmasana canım Sen derdinden gerildim Gel sana gel sana Gel sana kurşu kalım Sen derdinden gerildim Gel sana gel sana Gel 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 sana kurşu kalım Aýratyn uly hormat bilen dabara mikrofonyna çagyrýas. Alyhan janyň mamasy gowy arzuwlaryny, buýsançly sözlerini beýan edýär. Töwekgül gelneje. Aşgabatdan gelen diýdiler şeýlemi? Aşgabatdan dabara gatnaşýan mähriban mamasy. Gutlaýas. Batyk toýlary gutly bolsun. Çowlujaklaryňyzyň toýuna-da şeýdip baş bolmak, tans etmek nesip etsin size. Indem gowy arzuwlaryňyzy beýan ediň. Başda. Menem şu günki şatlykly pursatdan peýdalanyp, agtygym Alyhanyň bir ýaşyny tüýs ýürekden bütin maşgalamyzyň adyndan gutlaýan. Muňa uzak ömür, berk jan saglyk, maşgalasyna agzybirlik, yrsgal-döwlet arzuw edýän. Alyhan ýegeniň jany sag uzak ýaş bersin gülüp oýnap gezsin Mekan oglumam aman sag gelsin sünnet toýlaryna gelmek nesip etsin. Alyhan ýaşyň uzyn bolsun, uzak ýaşagaýsyň Mekan doganjygym, ogluň ýaşy uzak bolsun, görjegi gowluk bolsun. Bir enesine, atasyna bir mähirli oglan bolup ýetişsin. Senem Gruziýa döwletinde gezip ýörsüň, sag-amança işläp, sag-amança öz ýurduňa dolanyp gel. Mekan doganjygym, gelnim Eneş, doglan güni gutly bolsun, ogluňyň ýaşy uzyn bolsun, Göroglyň ýaşyny bersin, mydama şul öýe toý diýip geleli. Mekan senem sag-aman düşse, sag-aman dolanyp gel. Mekan Eneş, Alyhan doganjygym, ýaşyň uzyn bolsun, görjüň gowluk bolsun. Mydama toý diýip geleli, sag-aman dolanyp gel öýüňe Mekan dogan. Mekan ýurjym Eneş, ogluňyzyň ýaşy uzak bolsun. Näme arzuwlary bolsa şony görsün Hudaýym. Öýüňize toý diýip geleli. Ýurjym Mekan, gelnim Eneş, Alyhanjan uzak ýaşasyn. Elmydama gülüp oýnap, öýüňizde diňe şular ýaly toý bolsun. Mekan senem sag-aman ýurduňa dolanyp gel. Oglanlaryň, çagalaryň arasynda gülüp oýnap ýaşa. Sag. Alyhan doganjygym ýaşyň uzyn bolsun, uzak ýaşa. Mekan daýy, Eneş daýza, Alyhanjyk uzak ýaşa, hemişe öýüňize toý dik geleli, diplom toýlaryňyza geleli. Mekan daýy senem sag-amanja gel. Alyhan uzak ýaşa. Mekan daýy, Eneş daýza, ogluňyzyň ýaşy uzyn bolsun, uzak ýaşasyn, Allajan ömri bilen beren bolsun. Alyhan ýaşy uzyn bolsun, Göroglyň ýaşyny bersin. Alyhan ýaşyň uzak bolsun. Mekan janym sag-aman öýüne dolanyp gelsin bala çagalarynyň arasynda mydama şul öýe toý dik geleýli. Jany sag bolsun. Sünnet toýlaryna, ýeneki toýlaryna gelmek hemmämize şeýdip oturmak miýesser etsin. Uzak ýaşasyn. Mekan, ogluňyň ýaşy uzyn bolsun, görjegi gowluk bolsun. Papka toýlarynda-da, sünnet toýlarynda-da, gelin toýlarynda-da şeýdip nesip etsin. Enes, ogluňyň ýaşy uzyn bolsun, Göroglyň ýaşyny bersin. Gelin toýlarynda, diplom toýlarynda oturmak nesip etsin. Alyhan egerim ýaşyň uzyn bolsun, Göroglyň ýaşyny bersin. Üstünlik arzuw edýän hemişe. Ejemiň adyndanam gutlaýan. Alyhan jigim uzak ýaşa. Alihan uzak ýaşa. Alihan Alihan uzak ýaşa. Kakuşyň adyndanam gutlaýan Eneş daýza. Alihan jigim uzak ýaşa. Alihan doganjygym ýaşyň uzyn bolsun, ömrüň uzak bolsun. Alihan doganjygym ýaşyň uzyn bolsun. Alihan ýaşyň uzyn bolsun, göwrüniň ýaşyny bersin. Mekan ýurtym, Eneş gelnimiz Çagaň ýaşy uzyn bolsun, Göroglyň ýaşyny bersin, doktor oglum bolup ýetişsin. Mekan daýy, Eneş daýza, Alyhan ýaşyň uzak bolsun. Gruziýadaky agamjanyň adyndan gutlaýan. Sen doktor bolsaň okalyp bil. Agalar, daýylar kim ýaly çagyrýas. Kakajan aga sizi aýratyn uly hormat bilen çagyrýas. Hadi dowam edeliň. Alyhan ýaşyň uzyn bolsun. Aglama. Ataňa ugradýan da şuny. Alyhan inim janyň sag bolsun. Güler ýüzüň solmasyn. Gyňyrma. Hadi gelin gelin dowam edýäs. Sag bol. Alyhan ýaşyň uzyn bolsun, görjeň gowluk bolsun. Ataňa eneňe mähirli çagalaryň biri bolup ýetiş. Jigimjan ýaşyň uzak bolsun. Aglama etdir. Alyhan uzak ýaşa. Alyhan agaň döwletiň adyndan gutlaýan. Bolsun. Arzuw aýdanlaryň arzuwlary hasyl bolsun. Arzuw aýtmadyklaram arzuwlara goşulyp näme edýäs? El çarpýas. Ana şeýdibem Gel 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 aga gel. Allahan ýaşyň uzyn bolsun, Göroglyň ýaşyny görseň gowluk bolsun. Festiwaly şeýdibem joşup tans edip dowam edýär dabaramy ýene-de. Hemmejämiz tans edýäs. Baýkowa dowam edýär.